Şuhada we salihin, el cemaat-el muslimin, el hazirin, el gaibin, ecmaîn, werhamna ma'hum wahşurna minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum hormatly cemaat-el muslimin, musulman doganlar, Allahyň myhmanlary, daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemaat bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Her bir äten ädimimize Allah günahlarymyz bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen uly derejelerini Allaň özi nesip etsin. Öňinçe Allah Taala hem sanalar. Ondanam galyberse Pygamberimize durud salawatlar bolsun. Ondanam galyberse Prezidentimizem sag bolsun bolsun. Muň ýaly derejede bagtyýar zamanda ýaşamaklyga metjitlerimizde wagyz, arkaýyn wagyz etmeklige mümkinçilik bolan berip goýan Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Hop. Öňki wagyzymyzy yzyny dowam ederis. 26-njy wagyz iman esaslary we imanyň kabul bolmagyň şertleri diýen şertleri. 26-njy wagyz öňem aýtdyk hemme metjitlerde hemme imamlarda ba kime gerek bolsa alyp okajak diýse. Hop. Allah Taalanyň Sypatlaryny geçip bolduk. Allahyň sypatlaryny geçip bolduk. Perişdelere geldik. Perişdeleriň sypatlaryny düşündiren wagtynda biraz düşündirip bilmedimmi näme käbir soraglar ýüze çykdy. Me, günä mendedir belkim. Hawa düşündirip bilmedimmi? Hawa. Hop, ana aýtdyk ana perişdeler diýen Jebraýyl, Mekaýyl, Israfil, Ezraýyl hemmemizem bilýäs ahyr o perişdeleri, he. Hawa, Münker Nekir diýen perişdeler bar. O Ylaýym biziň öňümize gülüp çykgaý ylaýym. Hawa, gabyrda, gabyrda gülüp gelgeý ylaýym. Gaşyny çytmasyn. Kiramin katibin diýen perişde bar, egnimizde ýazyp otyr. Hawa, kiramin katibin hemişe gowulyky ýazgaý, hemişe gowulyky ýazgaý, hemişe gowulyky ýazgaý. Kiramin katibin hemişe bar-da o. Meselem, bir adama Eý, ýaman perişdesi ýok-aý bul adamyň diýse, perişdesiz adam bolmaýar. Hemmede bar perişde. Ýöne adamyň perişdesi köp bolup biler eden gowy işleri bilen. Eden gowy işleri bilen perişdesi köp bolup biler. Gowy işleri bolmasa, hemme perişde dagyk gidýär, ýanynda perişde ýok pahyryň, diňe şu iki perişde galýar-da. Olaram ilaçsyz, olaram gidäýjek. Ýöne posy taşlap gidip bolmaýar ahyr. Hawa. Olaram gitjek. Bizar, ýöne nätjek? Taşlap gidip bolmasa. Bir gün bir bir adam bir özi maşynda gidip barýardy, bir özi. Birje özi maşynda gidip barýardy. 100, 110, 120, 140-a çykarypdyr. Bir özi gidip barýar. Hawa. Bir mahal egninden bir dürtüpdir. Egninden. Bir özi gidip barýardy maşynyň içinde. Egninden biri dürtdi diýe. Oýlap görüň, 140-da barýaň, maşynda hiç kim ýokdy, biri egninden dürtse. Gorky gorkyp, zadny wide seretdir, gorky gorkyp. Agam diýipdir, men düşüp galaýyn diýip aýtdy diýe. Perişde, men düşüp galaýyn, indi aňyrsyna özüň jogap bereň muny diýip aýtdy diýe. Olam gitjekde pahyr. Ha. Indi geçen sapar ýa perişdeler goruýar diýdik. Geçen sapar perişde goruýar diýdik. Ana perişde Bir adam sorady, perişdem gorap bilermi? O goraýan Alla da dämi diýip sorag berdi. Goraýan Alla dämi ahyr diýip. O biz aýtdyk, Kurany okanda her Kuranyň her bir aýatynyň müekkeli bar. Hemmemizin bilesi oturanlar. Kurany okanda goraýar diýdik ahyr biz. Bir Puşkiniň goşgusyny okasa goraýar diýmedik ahyr. Kuranyň okanda, Kuran okasa Pylan aýaty meselem Aýatul Kürsini hemmemiz ata baba gelýän däp Aýatul Kürsini okap bolandan soň özümize çüfläp şeýle barmy ýokmy? Özümize çüfleýäs. Ana hak söz. Gorasyn diýip. Her bir perişdeniň özüni ýanylgysy bar. Ýanylgysy bar, ha? Her bir perişdeniň ýanylgysy bar. Bir perişdeniň ýanylgysy Aýatul Kürsi meselem. Aýatul Kürsüni berseň işlep başlaýar. Bolmasa ýanynda geziberýär. Daýaw perişde ýanynda geziberýär. Pahyryň ýanylgysy ýok, işlep bilmez ahyr. Ýanynda geziberýär. Seni gorap bilmeýär o pahyr. Ýanalgysyny berdiň işläp başlaýar ahyr. We şuňa şuňa meňzeş meselem Aýatul Kürsi hakynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys bar. Aýatul Kürsi bilen Aýatul Kürsi bilen Aýatul Kürsini okaýjy bilen jennetiň arasynda birje ölüm bar diýýär. Aýatul Kürsi bilen Aýatul Kürsini okaýjy adam bilen jennetiň arasynda birje ölüm bar diýýär. O diýdik näme? Ölseň jennete gidibermeli diýeni şo hadys. Aýatul Kürsini okap ýörüji adam bilen hemişe Aýatul Kürsi okap ýören adam bilen jennetiň arasynda birje ölüm bar diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahyh hadys. Ana, öldi gidibermeli. Göne, göne jennete gidibermeli. Elinde kagyzy bar diýeni şo. Hop, ana. Bu nirden tapdyň bu ýaly zatlary? Deliliň barmy diýen adamlara Ine, o geçen sapar aýtdyk, belki günä mende düşündirip bilmedik. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ha? Allah'ını ýatlasa, zikir. Allah'ını zikir etse, zikir diýen näme? Zikir diýen ýatlamak, ýada düşürmek, ýatlatmak. Ýatlatmak. Ýatlatmakam. Özüňi özüň ýatlatyp goýbermek. Özüňi özüň ýatlat. Zikiriň, tezkireň bir manysy bar, tezkire. Tezkire diýen bir zat ýatdan çykyp galmasyn diýip, eliňe bir zat baglap ýörýär adamlar, ha? Barmy şuň ýaly? Ýatdan çykyp ýörýär, çykyp ýörýär. E, bu gün bir ýatdan çykmasyn, eline bir zat baglap goýýar eline, bir ýatdan çykmasyn, ýa ýazyp goýýar. Eline bir, bir A banka barmalydyň bu diýip ýazyp goýýar. Ýatdan çykyp durdy, banka barmalydyň bu diýip ýazyp goýýar. Ýatla diýe şu zat. Ýatlatmak. Ýatlatmak ana zikir. Adamy adam eden adamyň kalbydyr diýe. Adamy adam eden, adamy Allanyň ýerdäki wekili eden, adamy Allanyň ýerdäki wekili eden kalpdyr. Adamy Allanyň ýerdäki orunbasary eden Inni jailun fil arzy halifa diýip gelýär Bakara suresinde. Özüme bir ýerde bir orunbasar ýaratjakdyryn diýip gelýär. Kalp. Bolmasa adamyňky ýaly adamdan başga-da beden tapylar, et tapylar, süňk tapylar. Barmy? Adamdan başgalardan bar ahyr, ha? Adamdan başgalardan hem eti bar, süňki bar, hatda ganam bar. Ýöne nämesi ýok? Kalby ýok. Kalby ýok. Ana diňe kalp bilen adamdan başga hemme zat jemleşip bir ýere gelse-de adamdan belent bolup bilmez kalby bolmak bolmanlyk üçin. Kalp bar, kalp. Näme diýe? Arslanyň, arslan bir bir topar, bir topar baryp ýatan sürü. Bir sürü arslanyň ýolbaşçysy goýun bolsa diýe. Bir sürü arslanyň bir sürü göz öňüňize gelsin, ha? Ha, belkim erteki bolar, ýöne köneleriň aýdan sözi da. Bir sürü arslanyň, bir sürü, bir sürü arslanyň 20-30 arslan şunuň ýolbaşçysy goýun bolsa diýe olar bir sürü goýundan ýeňilerler, eger-de sürü goýunyň öňünde arslan bolsa diýe. Many çykdymy ýokmy? Belkim soňrak çykar. Belkim soňrak çykar. He? Bir sürü goýun, bir sürü goýun, ýolbaşçysy arslan bolsa, bir sürü arslan, ýolbaşçysy goýun bolan sürüni ýeňýär diýe. Biziň jesedimizdäki galp arslan. Kalp bilen adam beýgelip bilýär. Kalby bilen. Ana näme ýa wagzymyz Aşgabatdan gelen wagz ine. Wagzda näme şertleri diýdi. Imanyň esaslary, imany kämil bolmaklyk şertleri. Iman kämil, iman doly, iman güýçli. Güýçli bolmagyň şertleri, ha? Sopçylykda ruh terbiýesi diýen bar. Ine Allaha şükür, Allaha şükür, bihasap şükür. Ine döwletimizde men sopçylyk bar. Bahawaddin Pir Nakşbendiň tarykaty. Ine okap otyrys nemesini, ha? 11 sany kadasyny okap otyrys. Ana şu sopçylyk, sopçylyk kadasynda aýdylan gep bar. Eger-de diýe ruh terbiýesiz galyp gitse, ruh ünüssiz galyp gitse, ýagny kalp, kalpa hiç kim ünüs bermese, kalba ünüs bermese, o kalpdagy zat, kalpdagy ruh nebise öwrülýär diýe. Nädip düşündiripdir? Ünüs berilmese, kalpa ünüs berilmese, o nebise öwrülýär diýýär. Nebisiň hem ammara diýen hylysyna, geçen sapaklarda geçdik. Nebisiň hem ammara hylysyna. Diňe günä işleri buýurýar, bolany şo. Sogapdan ýigrenýär. Sogapdan ýigrenýär. Ünüssiz da o, terbiýesi ýok. O. Meselen, Käbir adamlar bar, käbir adamlar bar, ýaş ýigit, ýaşularyň ýanyna geçip, märeke bolmasa märeke, ýaşularyň ýanyna geçip otur diýse gorkýar pahyr. Ýaşularyň ýanyna geçip otur diýse gorkýar. Men ahyr edepini saklap bilmän galsam ahyr men olaryň ýanynda nädip özümi alyp barşy bilmesem ahyr bärde oturybereýin diýýär. Bärde oturybereýin diýýär. Ýok, geçäý, bäri ýaşulularyň ýanyna geçäý, garry adamlar bilen oturaý. Ýer köp bärde, eýýä, ýer bolmasam şu ýerde oturaýyn diýýär. Ana, ruh terbiýesiz galyp gitse, nefsi ammara. Nefsi ammara näme? Diňe erbetlige buýurýan nefs. Hawa. Halkda nebsine çolaşan, nebsiniň ugruna giden diýen söz bar. Nebsine çolaşan, nebsiniň ugruna giden diýip öňem aýtdyk. Ýa Şeýtan özüni ogluna öwretip ýördi. Indi ýöne kitaplardaky däl-de, halkyň agzyndaky zat bu. Men kitapda görmedim, halkyň agzyndaky zat. Hawa. Ogluna öwretip ýördi, düşündirip. Şeýdip neme etmeli, şeýdip neme etlemeli diýse, hawa. Ana şuny gördüňmi diýipdir. Ana şu adamy gördüňmi diýipdir. Şondan gaça durmaly diýipdir. Hemme zady, günalary özi edýär, edýär, ýöne biziň boýnumyza taşlaýar diýip. Günäni özi edýär, ýöne biziň boýnumyza taşlaýar. Mundan gaça durmaly diýip aýdy diýýär. Bir zat diýse, eý, şeýtan ýoldan urdy. O nefsime neme edipdirin? O, eý şeýtan diýip diňe, diňe o biziň boýnumyza taşlaýar bu habardan bol mundan diýip aýdy. Seresap bolup ýör diýip aýdy. Ana, indi Ammara bisu erbetlige buýrup dur. Adam Allany aýdan tarapyna Allany aýdan tarapyna nebsini öwrüp ünüs berip başlasa Allanyň aýdan buýruklary tarapyna Ünüs berip başlasa, kontrol etse, ha? Nebsini julawlasa, ýügellese, ol nebs lewwamaga öwrülýär diýýär. Lewwama diýen nebse, lewwama göterilýär, synpy ikinji synpa, ikinji synpa çykýar. Eýesine käýip biliji, egesine, eýesine käýip bilýän eken. Eý, ýatma, tur ahyr, haw. Tur diýende hemme zatda. Namaza tur. Dädeň geldi, turup otur ahyr-ow. Ha, dädeň geldi, tur, ýatma ahyr. O senem ertir ogluň gelende Ha, gaýtýa bu, tur ahyr ýeriňden ahyr. Edep sakla, ejeň ahyr. O gaýnataň ahyr bu seni ahyr. Eý, gaýnata. O gaýnatam ataň ýerinde ahyr. Ana, lewwama, lewwama käýip başlaýan, käýip başlaýar, eýesine käýip başlaýar. Näme üçin käýip başlaýar? Elinde imandan bolan türre bar eken, gamçysy bar. Imandan bolan türresi bar elinde. Gulak asmajak bolsa şart. Elinde türresi bar. Şeýdip ana ýola salyp başlasa, ýola salyp başlasa, sogapa ugrukdyryp, ana özünden özü özü bilmezden hem sogapy köpeltip başlaýar ol adam. Özi bilmezden näme üçin diýse, gep eşidiberse, gep eşidiberse, he? Lewwamadan sogapy köpelip başlaýar. Ösüp, ýenem bir klas ýokarrak çykýar diýýär. Ýenem bir klas ýokarrak çykýar, bir synap göterilýär. O mutmainne diýip. Mutmainne. Ana. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Mutmainne diýen synapa çykýar diýýär. Allany ýatlanda, Allany ýatlaýanda köňüller, kalplar aram tapýar. Aram tapyp başlaýar. Ana Allany ýatlamak diýen ana şu bize gerek ýeri, bize gerek ýeri şuny aýdýas, olsun nefs bilen işimiz ýok, öz sapakymyza geç gidýäs. Ine meselen Üskürullaha kes Üskürullaha zikran kesiran ve sebbihuhu bukratan ve asila. Kur'an-ı Kerim. Hawa, Allah Taalany köp-köpden ýatlap dur. Köp-köp ýatlap dur. Allany ýatlap dur diýen Allany ýadyňa düşüp dursun. Ibrahim Edhem näme diýýär? Diňe namazlygyň üstünde üstüne namazlygyň üstüne münen wagtynda Allah ýadyňa düşmesin, başga wagtam ýadyňa düşüp dursun. Diňe metjide girende ýadyňa düşüp, metjitden çykandan soň taşlap gitme. Hı? Ir bolsun, giç bolsun ýatlap dur diýe. Zakirinallaha kesiran we zakirat diýip öwüpdi. Allany ýatlar, ýatlan adamlary Allah öwüpdi. Feskuruni eskurkum. Meni ýatlap dursaň, menem seni ýatlaryn diýe. Kim? Allah. Meni ýatlap dursaň, menem seni ýatlaryn. Indi muny aşakynda neme köp, düşündiriş köp. Ýaşlygyňda meni ýatlap dursaň, haçan? Garrandan soň men saňa gerek bolaryn. Men özüm ýatlap goýbererin seni. Hı? Wah, eý Huda diýen wagtymda bir gerek bolaryn. Sagdyn wagtyňda meni ýatlap goýberseň, keselleseň men gerek bolaryn. Eliňde pul bar wagtynda meni ýatlap goýberseň, belkim bir bendeçilik bilen eliňden pul kemelse, men gerek bolaryn saňa. Özüm seni ýatlap goýberin. Ana şuňa meňzeş. Sen kemçilikde meni ýatlasaň, ýa hiç kim ýok ýerden aýdaýly, hiç kim ýok ýerde sen meni ýatlasaň, adamlar bar ýerde meni seni ýatlaryn. Kemçilik az adam bar ýerde meni ýatlasaň, köpçülikde men seni ýatlaryn. Indi kim ýatlajak? Allah ýatlajak. Ha? Bu ýokarrakda işleýän bir adam, bir adamlaryň ýanynda şu ýokardan saňa salam gelse. Ha? Indi meselem men molla bolandan soň özüm aýdaýyn-da, bir adamlar bilen oturanda biri gelip Mufti işan saňa salam aýdyp goýberdi diýse. Nähili abraý bolup gidýär maňa? Müfti maňa salam aýdyp goýberse. Nähili abraý bolup gidýär? Indi Allah ýatlajak. Allah ýatlajak. Sen meni ýatla. Indi ýatlamak. Ýatlamak. Ýaňy aýtdyk. Ýatlamaklygyň öňi, ýatlamaklygyň öňi Allah'yň buýran işleri, ýagny parzlary. Allany buýran işleri ýagny parzlaryny etdiňmi Allany ýatlanyň şu Allany ýatladyň ahyr. Başga bir zady ýatlamadyň. Indi dogry Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys bar. Bir zady ýitirseň iki rekat namaz ok goýber diýen bir hadysy bar. Bir zady ýitirseň iki rekat namaz ok goýber diýe. Şeytan okutmajak da şoňa derrew ýadyňa salýar-da. Falan ýerde goýduň, ýatda ýokmy diýip. Derrew ýadyňa salýar-da, köpeltmesin bu namazy köpeltmesin diýip derrew ýadyňa salaýýar-da. Bir geçen zamanda biri o bir zat ýitiren eken, bir hoja pully adam. O derrew iki rekat namaz okupdyr, namazy okap bolup derrew salam berip plan ýerde duran eken diýip gyrnagana gygyrypdyr. O Hojaýyn diýipdir, namaz okadyňmy ýa bir zatly gözlediňmi diýipdir. Hı? Ana zikir. Zikir. Allany ýatlamak, parzlary ýerine ýetirseň Allany ýatlamak şu. Parzlary ýerine ýetirseň. Namaz okusaň meselem, araza tutsaň, he? Ir bilen daň bilen turduň, özünden özü turmadyň ahyr. Araza tutjak bolup durduň. Arazam zikir ahyr. Namaz, namaza durduň, özüňde özüň başga zat ýatlajak bolmadyň ahyr. Hudany ýatlajak bolýaň-da. Ve aqimis salate li zikri, namaz oka meni ýatlamak üçin diýe. Namaz oka meni ýatlamak üçin. Ana şeýdip gidiberýär. Hawa. Namazy duruşly zikir içinde haýsy biri zikir däl ahyr? Duruşy zikir. Hawa. Ana geçen sapar aýdanymyza asta ýuwaş gelýäs. Asta ýuwaş gelýäs-de. Meselem, namazy okamak üçin bir zatlar gerekdir ahyr. Birden özünden özü namaz okap bolmaz ahyr. Namaza täret gerekdir ahyr. Tärethanaga bardyň, tärethana girjek wagtyňda geçen sapar aýtdyk-a. Allahumma a'uzu bike minel hubsi vel habais. Hubusi vel habais diýseňizem ýalňyş bolmaýar, ikisem bir. Tapawuty ýok. Hubsi vel habais vel hubusi vel habais biraz güçelýär, ýöne many üýtgemeýär. Hawa. Ana Tärethana girjek wagty ana tärethanada asylyp dur kime gerek bolsa okap alar. Kim ýatlap alsa, ýazyp alsa, ýatlap alsa aýtdyk ana oba zata baranda bir zatyň üstünden geçjek bolsaň, bir täret döwjek bolsaň, bilmeýäň şu ýerde bir towuk çalyndymy, nememi, goýunmy, zatmy, ha? Guralyk etdilermi şu ýerde? Bilmeýäň, şu ýerde täret döwjek bolsaň, Auzubike minel hubsi vel habais diýdiň. Duýdurdyň. Geçen sapar aýtdyk ahyr, ha? Ana, zikir. Metjite. Metjite girdiň. Metjite girjekde üns berdiňizmi, ýokmy? Ýazylyp dur. Allahumma aftah li abwaba rahmatik diýip. Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Ey Huda beýik Perwerdigär alem. Bir emellep-ä, bir emellep sypyp dünýäniň işini säl aňryk bärik sürüp geldim bir emellep. Indi öz rahmatyňny gapylaryny maňa açyp taşa, boş gitmäýin bärden diýip. Hı? Namazy okap bolduň. Namazyňy okap bolduň. Çykyp baryşyňa ýenem üns berseňiz, ýenem ýazylyp dur. Metjitden çykyp barşyna. Inni es'eluke min fazlik diýip. Hemmesi zikir şo, ýatlamak ahyr. Fazlik. Fazl sözi arap sözünde artykmaç diýeni. Zyýada, artykmaç. Näme diýjek? Allahumma inni es'eluke min fazlik. Eý Huda, çala bolsun, çatma bolsun, elimden geldikinden-ä okadym. Okulan, okadym diýen, işledim diýeni şo. Işledik-ä, Huda ýolunda işledik. Işläninden soň näme? Nämesi bar işläniňden soň? Haky bar. Haky bar. Işläninden soň haky bar. Indi çykyp barýas. Eý Huda bir gaty görme-de, bir fazlyňdanam bir azjyk artdyryp bir nemet goýberseň, bir artdyryp, artdyryp zyýada manysyny düşünip durusmy? Bu artdyryp goýberseň, git barýan menem indi işe, işe ahyr baryp ýatybermeli däl juma güni diýip. Işe gidip barýan indi, eý Hudaý, elimden gelenden eňilip galdym. Çykyp barýan indi özüň, özüň düşünersiň-leý meni, ha? Bir dolduryp goýber. Hawa, men-ä kemis edendirin welin, ýöne sen Alla ahyr. Bir dolduryp goýber, fazlyňdan. Näme diýdi? Es'eluke min fazlik. Seni fazlyňdan sorap durun. Bir köpeltip goýber. Hawa, ine şu gün bir işe başlajak bolup durun. Hawa. Şonça wagtdan bäri iş bolman galdy. Bir, bir gaýrat et, bir, bir nemet goýber, manylary köp. Ana, fazlyňdan. Ana şularyň hemmesi zikirmi ýokmy? Allahdan sorap dursa ahyr. Indi muny hemmesini aýtsak nememize wagt galmajak. Hop, geçen sapar ana ýa sopalaryň nemesinden aýdyp otyrys. Hop, sopalaryň Nakşbandiýa tarikasynda 11 sany kada bar diýdik. Şu kadany 5-sini aýtdyk. Şu üçüsini Bahaweddin pirimiz, sekizinem Abduhalyk Gyždwany ýazan. Hawa. Şuny bäşisini aýtdyk. Ýene altynjysy Safar Derweten. E, bu ýoluň ýolagçysy. Gowulyk tarapa ýolagçy bol. Gowulyk tarapa ýolagçy bol. Ýoly seçmeli bolanda sagda bardyr ýol, solda bardyr ýol. Ha? Sag tarapy seçe gör. Tobalaryň diliňden ýüregiňe geçsin, diňe diliňde e estagfirullah, e toba etdim, toba etdim diýip şo bilen geçiberme. Dile diňe diliňde galyp gitmesin, ýüregiňem bir geçsin. Erbetlik seni görende ýoluny başgalasyn, üýtgetsin. Gowulyk seni görende ýanyňa gelsin. Günä ýurdundan, içgiden, çekgiden we şuňa meňzeşlerden çyk. Watanyňda, öz ýurduňda, öz ýurduňda köç diýe. Ana, sapar der watan, öz ýurduňda köç. Öz ýurduňda köç diýen näme? Göçmeli näme? Günadan göçmeli. Günadan sogapa garap göçmeli. Ýedinjisi hylwet der enjümen. Eý bu ýoluň ýolagçysy! Halk içinde-de hak bilen bol. Halkyň içinde-de halk bilen bol. Öýde, bazarda, köçede, nirede bolsaň-da Allah ýanyňda bolsun. Ana ýa Ibrahim Edhemiň aýdan nemesi. Ýat kärt. Sekizinjisi, eý bu ýoluň ýolagçysy, tizräk gutarmasak, hawa, ýenem indikisine galyp gidýär. Şonuň üçin açyklap oturmadym, düşündirip, giňişleýin özüňiz düşündirip otyrsyňyz. Eý bu ýoluň ýolagçysy, hemişe Allany ýatlap ýör. Eger ony tiz-tiz ýatlamasaň, Kalbyňdan onuň nury gidip, şeýtanyň ysy gelip ugrar. Kalbyň gurum basar diýe. Tizsiz ýatlap durmasaň, tizsiz ýatlap durmasaň. Kelleňde başga zat bolsam ýatlaber diýe. Kelleňde başga zat bolsa, ukyň gelip duran bolsam ýatlaber. Eger-de eý ukym gelip dur, eý soň neme ederin-da diýme. Höwesiň bolmasam ýatla diýip dur. Höwesiň ýok, eý bu gün höwesim ýok, ertir aýdaýynla şony diýme. Höwesiň ýok şondan aýdyber diýe. Allah diýmän goýsaň gurum basar diýe. Gurum bassa düşünikli ahyr. No. Diliňe hem goşup dur diýe, diliňem. Kä gymyldatyp, kä gymyldatmazdan. Dokuzunjysy, baz geçdi. Eý bu ýoluň ýolagçysy! Maksadyň Alla we onuň razyçylygyny gazanmak bolsun. Çünki niýetiň haýyr iş etmek bolsa, netijesi hem haýyrly bolar. We Eý Allam, meniň islegim sen, maksadym seniň razyçylygyňdyr diýip dur. Diliň bagy çözülip, kalbyňyň kiri döküler. Ine hadys kudüsi eken. Eger bir adam, eger bir adam adamlar razy bolsun, Allah düşüner-leý diýip ýene aýtjak. Eger bir adam adamlar razy bolsun, Allah düşüner-leý diýip bir günä etse, Wagty geçip adamlar wagty geçip adamlar ony ýaman görer, Allah da ony ýaman görer diýýär. Tersine bir adam bir adam Ey bu eleştirmeli size soňrak düşünerler, häzir düşünmän dur diýip, Allah'ny bir razy edeýin diýip bir günah işden galsa, wagty geler şol adam Düşüner de ony gowy görer, Allam ony gowy görer diýe. Many çykmasa soň bir oýlanyp görsek çykar many nesip etse. Onunjysy nigah daş. Eý bu ýoluň ýolagçysy. Kalbyňy musulmana ýat zatlardan, musulmana gelişmeýän zatlardan gora. Musulmana ýat zatlardan, musulmana gelişmeýän zatlardan gora. Meselem, käbir ata-babamyz etmedik, ýöne häzir näme diýsemka, şonusyz bolman duran bir zatlar bar. Meselem, ata-babamyz, ata-babamyz toýda arak bermedik. Häzir şonusyz Bolmaýar diýýär-de. Bu kelliň işlem nirde ýaşap ýörüň sen? Kelliň işlem sen hiç bir araksyzam toý bolarmy ahyr? A seni çakyrmasalar bilmeýäň-de sen ahyr. Uly il berk dur. Hiç bir toý Aýwa. Bolmaýar ahyr şuň ýaly ahyr. Ýok, görkez maňa diýýär. Görkez ahyr, birini görkez ahyr. Eý ýolagçy, musulmana ýat zatlardan. Hä? Köçede, köçede elinde çüýşe, köçede, köçede içip dur. Estagfurullah. Musulmana ýat ahyr. Musulmana ýat zatlardan köçede el tutuşup dur. Ýagşy erkekden, eý, erkekle zeleli ýok diýseň. Ýanynda gyzam elini tutdy da. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Allah daş etsin. Eger garamasaň, kalbyň gapysyny o günalara açyk goýuberseň, ýören ýoluň hiç bir manysy bolmaz. Ýaňky zatlara kalbyň kalbyň gapysyny açyk goýduň, ýene bu ýolda ýör. Bu ýören ýoluň bir manysy bolmaz diýe. On birinjisi, ýaddaşt. Eger ýolagçy, eý ýolagçy, Allanyň mydama seni görüp duranyny bil, ýatdan çykarma. Alla seni hemişe görüp dur, ýatdan çykarma. Ine Allaha şükür, Allaha şükür. Ine ýolda Awtoinspektorlar bar. Hawa. Ýol işgärleri, hä? Allaha şolany baryna şükür, hä? Eger-de bir bir 5 minut swetofor işlemän galsa, şoför biri-birini geçirmeýär. Hä? Aşgabada baryp gör, Aşgabatda bir barmagyny görkezip bakyp geçip alaýyn diýse, derrew togtap geçirip goýberýär. Bärde iki barmagyňy görkez, ýok. Ýok. Hälem şula bar. Ýolda, ýolda radary bilse barlygyny, ýolda radaryň barlygyny bilse derrew, he? Asla sürüp, he, ýuwaşça akylly bolup, he? O. Radaryň barlygyny bilmän geçdi radara düşdi. O nätdiň agu nemeni bozduň diýse ýok o bozdy diýýär. Näme üçin? Argy sweti ýakyp öçürmedi a diýýär. O duýdurmandyr da muňa. O. Radaryň barlygyny bilse hökman ýuwaşça sürýär o. Hawa. Allah Taala'nın perişdeleri radar berip goýupdyr. Biz egnimizde ýazyp dur. Radary bar. Kamerasam bar. Kamerasam bar. Tarik suresinde delil bar şuňa. Ve semai ve tarik tercümesini açıp görersiňiz, delil bar. Diňe ýazyp, diňe ýazmany kameram alyp dur. Kıyamet kaýym bolsa, kıyamet kaýym bolsa belli belli bölekleri, epizodlary görkezýär özüňe. Eý, men etmedim diýseň, a bu eden kim? Hawa. Onda aýdyp bolmaýar, maňa meňzeş diýip. Eý, mendem dwaýnik bar eken diýip aýdyp bolmaýar, bu kim diýe. Çünki ýarpy ýoldan gaýtyp gelen bar. Ýarpy ýoldan gara manyly söz ýöne. Ýarpy ýoldan gaýtyp gelen bar. Baryp ýetip Gaýtyp gelmez. Baryp ýetip gaýtyp gelmez. Ýarpy ýoldan gaýtyp gelen yzyna bar. Çuň manydaky söz şony düşündirmän geçip gitjek. Düşünenle düşünmediklere düşündirer inşallah. Şöyle aýtman geçjek. Ýaman gowy zat aýtdy ýöne. Ýarpy ýoldan gaýtyp gelen bar. Baryp ýetip, hiç kim gaýtyp gelmez. Köp manydaky zat bu. Çuň manyda. Ana şo bilen ana gutardy 11 sany kada. Adam ölse-de bu Lew Nikolaýewiç Tolstoýyň aýdan gepi. Adam ölse-de bitiren işleri ölmez. Ten öler, edilen işler ölmez diýe. Ten öler, edilen işler ölmez. Hop. Ana, ýene pygamberimize az wagt galdy. Hadislerem okajakdyk. Magtymguly Pyragydan hem ana giç galdyk. Indiki sene okarys-da, Huda bursa, Pyragydan. Ana pygamberimiz indi Ikije minut bolsam pygamberimize aýyp goýbereli. Hawa. Pygamberimiz ruhy şat bolsun. Pygamberimiz sorap oturmaýyn ha. Pygamberimiz Abdullahyň ogly, Abdullah Abdulmuttalibiň ogly, olam Haşymyň ogly, olam Abdulmannafyň ogly, olam Kusaýyň ogly, olam Kilapyň ogly. Şu edip her sapar birini goşup gitsek inşallah bararys bu 19 zat. Ha? Hawa, barandan soň İsmail aleyhisselam o meň nemelerle men tanýaňmy diýse, hawa, o bizden gitdi olar diýse, ana o hop, ana şeýdip Buhayra Rahip ana suratyny çyzdyran adam Buhayra Rahibiň ýanyndan gitdiler, Buhayra Rahip düşündirdi, hawa, ýa Iordaniýada düşündirdi. Şama kän baryp oturmaň diýdi, onda Şamda o Hudaý saklagaýdy. Hawa. Bunu saklamaly diýdi, bunu saklam düşündirip goýberdi Abu Talypa. Şama baryp ýetmän, Busra diýen ýer bar eken, şu ýerde Busra Türkden bar eken, nemeden bar eken. Hawa. Şama baryp ýetmän, şu ýerde şuň ýaly zatlaryny satdylar. Üç este diýe, üç este. Bu bereket. Eý, bize gerek zady getiripsiňiz, men alaýyn-a, men alaýyn diýip, hemme zatlaryny üç esse. O, olaram, ine, hemme adamam, ine, sowdagär adamlar, o, bu ýerde bahasyny bilýär, soň Dubaýa gidýär. Hä? Ýa Aşgabatdan getirjek bolsa, bärdäki bahany bilip, soň gidýär ahyr. Hawa. Şu bahalary bilip giden adamlar, o diýip, derrew satyp, derrew satyp, gerek zatyny üç esse arzan alyp, Pullaram gutardy, indi aňryk gitmäne neme ýok, sebep ýok. Ana Allaň emri, Allaň em, Allaň özi gorajak bolupdy, pygamberimiz bilen yzyna gaýtdylar bular. Hiç haýsy eý gideli, Şamy göreli diýmedi hiç haýsy. Zatlaryny satyp boldular, üç esse gymmat, üç esse arzan zat aldylar, hemmesi wagty hoş, keýpi ýerinde yzyna gaýtdylar. Şu ýerden üç adam yzyna düşdi bularyň. Kerwende bir bulut gördüler-de şu biziň nemelerimizi aýtyp ýören adam şu ýerde bar. Şuny ýok etmeli diýip, pygamberimiz ýok etjek indi bular. Hudaý saklasyn. Yzyna düşdüler. Gelip ýa Buhayra rahybyň ýanyna geldiler. A bular geç gitdir. Hawa, bula geç, ýa kerwen geçip giden, gelip, ýa Buhaýraň ýanyna gelip, Buhaýra kary, ahun, Töwratdan, Injilden. Hawa. Hany şöyle şöyle dogrumy şu, ýa kerwende bulut gördük, dogry diýipdir. Dogry diýipdir. Oho. E bizlerem çalarak neme durduk-da ýöne dogry bolmasa izinde ýetip öldürelim dur diýipdir. Ýalan geplemeýär ol adam aka. Dur diýipdir. Sen bir zady düşün diýipdir, ýa üstüne bir zady düşündir diýip. Bu häli dogulmanka bu ýa kerwendeki diýipdir. Ýa bulut göterip ýören pygamberimiz aýtdy. Häli bu çaga dogulmanka diýipdir. Munuň dädesi dädesiniň bilindeka häli bula dogulmanka ana pygamberimiz pygamberimiz dogulmady. Abdullah dünýäden geçdi. Pygamberimiz dogulmady. Ebrehe diýen biri gelip Mekgeni bozjak boldy. Şonu hormatyna, şonu hormatyna Şonu hormatyna nemele guşla geldi da bir guşla bir yerlerden geldi de hemme eskerler hemmesini yok etdi taşladı. Öldürüp taşladı. Şo şonu hormatyna diýdi. Öldürüp taşladı. Hel dogulmadyk çagaň hormatyna öldürüp taşladı. Siz hem äzi yzyna düşersiňiz. Ýöne onu goraýjysy bar ahyr. Biderek ölüp giden gowy bolarmy diýipdir. Biderek ölüp giden gowy bolarmy diýipdir. E dogry aýtdyň-aý diýipdir. Bizerem ýa eşitdik şu pil diýen wakany eşitdik bizem. Onda bizem biderek ýere ölüp gitmeli diýip yzyna gaýtyp gitdi ýaňky. Ana ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. İnşallah indik sapar yzyna aýdarys. Bu ýerde eşiden mesele mesaillerimizden, dören sogaplardan Öňinçe bagş etdik Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ondanam galyberse öten geçenlerimizi erwaýyna bagş etdik. Kime Kur'an okumaklyga borçly bolýan bolsak, kime borçly bolýan bolsa, atamyzmy dünýäden geçen, enemizmi, daýymyzmy, daýzamyzmy, kime borçly bolýan bolsa, kim bize bakdy, kim bize gowulyk etdimi, şolaryň hemmesine Kime mejbur bolsak, kime borçly bolsak şulara bahş etdik. Ýenedem yzyndan Kuran barman duranlarym bar. Ogulsyz, gyzsyz ruhy geda diýenler bar, ata-babamyz ruhy geda diýe. Olaryň hem erwaýyna baş et. Ruhlary şat, ahyreti abat bolsun. Şu wagyzyň hormatyna Allah bizi, ýurtumyzy. beladan, beterden, howpdan, hatardan Allah öz penasynda özi gorasyn. Prezidentimizem janyny sag, başyny dik etsin. Ýurtumyz üçin, ilimiz üçin edip duran işleri rowaç bolsun. Hemişem, hemişem aýdýan gepimiz soranda diňe özümiz soramaly däl, ummaty Muhammedem sorap durmaly, ummaty Muhammedem. Başga Musa aleyhisselam aýtdym Hudaý Taala, özüňden başga birinden sorasaň seňki kabul bolar diýip. Başga birinden bir soraly, bizden dilek sorap ýörenleriň, bäri gelip bilmän ýörenleriň hem dileglerini Allahyň özi kabul etsin. Şu kabul bolan dilegleriň hormatyna biziňkini hem kabul etsin. Beladan beterden, howpdan hatardan Allah Taala öz penasynda özi gorap perzentlerimizi akylly, huşly, imanly, insaply edip, şolaryň bagtyna, tagtyna süýenip ýaşamak bize nesip etsin. Şuň ýaly bagtyýar döwletde köp ýylda ýaşagaýmyz. Baýdakymyz köp ýurtlaryň üstünde pasyrdap dursun. Ýeneki aý, ýeneki ýyllara jan saglyk, wagt hoşal, adabra, izzet, hormat bilen ýetirsin. Kan, ýaşulla, halkymyza, prezidentimize dileg. Amin. Okalan aýat-töwirleň haýyr-sogaplaryny ogul bilen söýgüli pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu.